O-da şi, bize näme ehli sünnet diýerler bilýäň? Bize näme ehli sünnet diýerler? Çünki biz sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme görä amal edenlik deregli. Şondan şim şoňa näme diýerler? Sünnet diýerler musulmanlar. Bize ehli sünnet diýerler şondan şim ki biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sünnetine mutabyk bolanlygymyz derekli bize bar ehli sünnet diýerler. O sen sünnetden çykan näme bolýaň? Ehli bidgat bolýarsyň. Şu sünnetden çykmasyzlyk gerek. Sahabaň ýanynda biri asgyrypdyr. Elhamdülillah we selamu ala Resulillah diýipdi asgyranda. Hazreti Umar radıyallahu anh ogly şeýle oturanmyşdyk. Onda falany diýipdir. Biz-de asgyrýas diýipdir. Biz-de biz-de essalatu we selamu ala Resulillah diýýäs diýipdir. Ýöne asgyranda pygamberimiz elhamdülillah diýmäni öwretdi diýipdir. Sen muny artdyrýaň diýýär oňa bilýäň. Biz biz ehli sünnet şunda jim diýilýär-de bilýäň. Biz sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme görä amal edenligimizden biz ehli sünnet diýerler. Sünnet diýerler pygamberiň eden işi, pygamberiň eden tertibi. Şoň eýdenine görä etmeklige şuňa sünnet diýerler musulman dogan. Şo taýda biz ehli sünnet diýerler. Hazreti Ali radıyallahu anh birini gördi diýe. Eýtgada, aýt namaza barýar-da, aladan bilen. Aýt namaz okylmaka biri Allahu Ekber diýip nefile durupdyr. Şu barşyna kakdy diýe. Poz namazyňy diýipdir oňa. O näme diýip? Pygamberyň sünnet dä diýe. Aýt namazdan öňçe nefile okymaklyk, nefile okymaklyk pygamberyň sünnet dä diýe. Poz muny diýip diýe. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Bize şonuň üçin ehli sünnet diýerler musulman doganlar. Ýa bir adam şu ikindi namazdan soram haý yhlas bilen Allahu Ekber diýip nefil namaza dursa, Kabul bolmaýar, Allah Taala kabul etmeýär. Şonda näme diýip? Pygamberyň sünnetine ters musulman doganlar. O şu taýdan bize şundan üçin bize ehli sünnet diýerler ki biz sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme görä amal etmeli. Her bir zadymyzda, toýumyzda da şeýle, ýasymyzda da şeýle, nikämizde de şeýle, sakgalymyzda da şeýle, balak geýmämizde de şeýle, salam bermämizde de şeýle. Şu wagt salam berýär türkmen ilinde, nagadar ýerlerde bar-da. Nagdyr ýerde bar. Ertir namazdan soňram şeýle çykyp tegelem salam berýärler. Allama Şami rahmetullahi ine şu kitaby kime arkamda dur-a, şonda näme diýýär? Şu diýýär, Rawafydyň ýoly diýýär. Ähli sünnetiň tersini de küllen halaf. Ähli sünnetiň küllen tertibi diýýär. Ähli sünnetiň tersiniň tertibi diýýär. Salam bermegiň näme aýby bar? Salam bermegiň aýby ýok. Ýöne salam bermede pygamberiň tertibine görä bolmaly. Pygamber Aleyhisselam salam bermek haçan diýipdir? Indel liqa diýipdir. Sataşan bolsaň salam bermeli diýipdir. Ertir namazdan çykyp şeýle tegelem salam bermeli diýen tertip Pygamberiň tertibinde ýok. Bize şonuň üçin ähli sünnet diýeli musulman dogan. Her bir etýän işimizi sünnete görä etmeli. Ýogsam Hudaý Taala kabul etmeýär. Ýogsam biz ähli bedgat bolýarys musulman dogan. Salam bermäň näme aýby bar? Sadaka bermäň näme aýby bar? Aga aýy kyrky ýüzi ýyl näme dogry däl. Çünki sünneti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şi ki bir adam bar bir öýüne aýat düşende şu daş töweregindäkiler şu hanawadaýy meýite iýdirmeli diýipdir pygamberimiz. Emma biz näme edipdiris? Dogry şu hanawadaýy meýite halka iýdirtýäs, näçe million harç etdirýäs. Pygamberyň sünneti tersmi ýa ters dälmi şi? Oň şondan üçin şoňa dogry däl diýilýär. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Pes onda her bir etýän işimiz musulman doganlarym sünneti Resulullah sallallahu aleýhi we selleme görä bolmaly. Ýogsam Allah Taala kabul etmeýär musulman dogan. Şo taýdan bize ehli sünnet diýerler ha. Ýöne men ehli sünnet diýýän ha. Ýöne ehli sünnet men diýýär, özi ehli sünnete mutabyk diýýär. Hop sen şu ehli sünnet men diýýän bolsaň, Resulullah sallallahu aleýhi we sellem aý sen okaýan mowludhanyň edipdirmi? Wallahi ýöne etmäpdir. Onda ne bula onda o Hazreti Ebu Bekr edipdir diýe, Omar edipdir diýe, Osman edipdir diýe, Ali edipdir diýe, allaýarlar musulman doganlarym. Bärden bejerden kitaplar bar, şondan aýtýar. Aňyrda hiç zat ýok. Ha, hiç zat ýok. Allaýarlar milleti. Ha. Ýok aslynda bärden aýtýarlar. Hazreti Hasan Basri beý diýipdir, falany beý diýipdir. Ýa bolsa näme etýär? Pygamber aleyhisselam salawat ibermekligiň hakynda nägadar hadyslar aýdypdyr-da, şu salawatyň hadyslaryny murdulyk, murdulygyň üstüne ýükläp goýberýärler. Bärden aýtýarlar musulman dogan. Hiç bir zat beýle bir tertip küllen ähli sünnetde ýok da musulman dogan. Pes onda şuny düşüneli musulman dogan. Bize ähli sünnet näme üçin diýerler? Çünki biz sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme amal edilen amal edildigimiz gerekli. Sen sünnet sünnet däli näce biljek indi? Sünnet sünnet dälini biljek bolsaň Hanefi mezhebe görä bol. Hanefi mezhepde maňa saňa näme aýdylan bolsa, näme diýlen bolsa, şu sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu. Şoň tersine gitmeklik dogry däl musulman. Şu syfraň başynda biz doga etýäs. Hem syfraň başynda eliňi galdyryp doga etmeli diýen sünnetde ýok. Doga bar ki, doga edilýär. Elhamdülillah, ellezî et'amena we sekana we jealena minel muslimin doga edilýär. Emma musulman doganlarym, Eliňi galdyrmak sünnetde ýok. Men aýdamak, Hanefi mezhebi kitaby, hana lekem, Saaýa diýen bir kitap bar. Ikilenji jildinde ýazgyly, 216-njy sefesinde galyp ben, ine arkamda dur Merkat dur. Mirkaty bäşinji jildinde Allama Ymam ýaňky Molla Aly Karamutla ýazyp goýupdyr. Men aýdan zadymy Hanefi mezhebiň ulamalary aýdypdyr. Aga sünnet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sufraň başynda pygamber elini galdyrmady diýe. Men aýdamok musulman doganlarym. Hanefi mezhebiň ulamalary aýdypdyr. On şu taýdan eger biz wagan ähli sünnete wagy boljak bolsak, näme etmeli? Mezhebine paýbent bolmaly. Mezhepde bize ýekan-ýekan şu düzüpdirler. Şoňa görä bolmaklyk musulman dogan, çyn Hanefi mezhebe görä bolmaklyk, we şu çyn Hanefi mezhebe görä bolmaklyk, dogruja ähli sünnet wel jematyň dogry özüne görä bolmaklyk musulman doganlarym. Bu da bir düşünmeli zadyň biri.